Heh. Armanda dostum. Bar bol. Söwdaňyz bolsun. Saňa ýalkasyn. Men oňa şu ýalňyş gelen däldirin-aý. 38-nji dükan. Aptowoý 15 ýyllyk söwda merkezi. Ultra. Ultra dükany. Hawa. Internetde gördüm. Menimi? Ýa dükanyňyzy. Hä, şeýle. Neme ýazypsyňyz, reklama edipsiňiz. Hä. Köne telefonlar, täze telefonlar. Hawa. Telefonlar bar. Hawa. Şular köne çalyşýarmy? Ey, Çalyşýar. iPhone-um bar eken. Bar. Men size köne telefon berýän, siz hem maňa täze telefon berýäňiz, şeýlemi? Hawa. Çyn dälmi şol? Ine bu kakamyň telefony. Ejemiň telefony. Ä, bu gelnejemiňki. Oglumyňky bu. Häzir. Ä, bular öýdäkiňki. Bulam agamyň oglunyňky. Gyzjygymyňky. Meňki häzir olarsyň da. Işleýär-de meňki. Ine balam jigimiňki. Şulary täze çalyşmaly. Näme telefon? Täze telefon. Ýok. Kim näme telefon alasy gelýär? Näme kim näme telefon? Ejeň näme telefon alasy gelýär? Jigiň näme telefon alasy gelýär? Kakaň näme telefon alasy gelýär? Gelnejeň näme telefon alasy gelýär? Täze telefon alasy gelýär. Haýsy näme alasy gelýär? E, men soramandyryn. Sora. Nädip? Jaň et. Kime? Öňüňdäkilere. Jaň edip bolanok. Näme üçin? Öýde telefon almady. Ana bary. Damaşdyňyz lan. Wiý! Salsa ol. Oý, jaň et. Jaň etmeli, tamaşyna baryp geleýin. Heý, dur, damaşyny çalşylanok. Tamaşdan köne. Taşam skoçly ýazyp getirýärler.